Bir gün İsa ibadathananyň howlusyna halka öwredip, hoş habar wagt edýärkä, ýolbaşy ruhanlar, Tewrat mugallimleri we ýaşullar onuň ýanyna geldiler. Olar İsa, "Hany, bedaýt, sen bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýärsiň? Bu ygtyýary sana kim berdi?" diýdiler. İsa hem, "Men hem size bir sowal berjek. Maňa aýdyň, Ýahya çümdiriş ygtyýaryny nireden aldy? Gökdenmi ýa-da insandan?" diýip sorady. Olar muny özara maslahatlaşmaga başladylar. "Eger gökden diýsek, ol bize, onda näme üçin oňa inanmadyňyz?" diýer. "Eger-de insandan diýsek, ähli halk bizi daşlar. Sebäbi halk Ýahyanyň peýgamberdigine inanýar." Ahiri olar, "Biz niredendigini bilemzok" diýip jogap berdiler. İsa da olara, "Menem size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýtjak däl" diýdi. Soňra İsa halka şu tymsaly gurrun bermäge başlady. Bir adam üzüm baglaryna oturdup, onu bagbanlara kärennesine berýär-de, özi uzak wagtlyk başga ýurda gidýär. Hasyl mövsümi gelenne, üzümüň miwesinden alyp gelmek üçin ol hyzmatkärleriniň birini kärenneçileriň ýanyna iýberýär. Emma kärenneçiler onu ýenjip, boş howp goýberýärler. Ol başga bir hyzmatkärini iýberýär. Kärenneçiler onu da ýenjip, maskara edip, boş howp goýberýärler. Ol üçünji hyzmatkärini de iýberýär. Olar onu hem yaralap, howp goýberýärler. Onsoň üdümçülüň eýesi, "Men näme etmeli? Gel öz söwer oglumy iýbereýin. Belki onu hiýlarlar" öýdýär. Kärenneçiler bolsa onu görenlerinden özara maslahatlaşyp, "Mirasdar şudur. Gelin, şunu öldüreliň. Miras bize galar" diýşýärler. Şeýlelikde onu üzümçülükten çıkarıp öldürýärler. Inni üzümçülüň eýesi bulara näme eder? Ol gelip bu kärenneçileri öldürer. Üzümçülügi bolsa başgalara berer. Halk muny eşidip, "Daş edebersin" diýdi. İsa olara bakyp, "Onna ustalaryň retiden daşy binanyň burç daşy boldy" diýen ýazgynyň manysy näme? Kim bu daşyň üstüne ýykylsa, bölek bolar. Eger ol biriniň üstüne gaçsa, onu mınjyradar" diýdi. Tewrat mugallimleri bilen ýolbaşy ruhanlar onu şol wagtyň özünde tutmagyň ýoluny atardylar. Sebäbi onuň bu tymsaly özlerine kaktyryp aýdanyny aňdylar. Emma olar halkdan gorkýardylar.